Ymam Azam rahmetullahi aleýh bir meseläň üstünde şu gadar zähmet çekýärmiş. Haýsy birimiz bir gije-gündiziň içinde Kurany hatm etýär? Haýsy bir ulama etýär şu işi? Aýdyberselle her kim etýän bolsa. Bir gije-gündiziň içinde iki sefer Kurany hatm etýän bolsa, bir sefer hatm etýän bolsa, ýarty sefer hatm etýän bolsa, on para okaýan bolsa aýdyber. Nägadar magrur biz. Biz riş aba emmama goýamyzda özümizi dereje iştihat almaly öz hyýalymyz bilen. Bile hyýalat. Bile alym däl, alymy Rabbani däl. Bulary diýen hyýalat. Pes mälim bolýar. Birnäçe meseläni bileniň bilen, birnäçe owadanja kepläniň bilen seniň kefiň iddiaýy iştihady gurmaýar. Häleki mutlyý bolanyň peýdasy ýok. Gowja teweccüh etmeli. Şu zatlar şu gün çykypdyrmy, owal bamy? Gözle, bir şerigat düzüljek bolsa, dört däne zat bolmaly. Şu dört däne zady ol iddiler ki, sakgal selle goýup, eba emmama goýup, ölerini mujtehit, mufti saýýarlar, eşitsinler. Gulagyny Pamyk dykan bolsa pamygyny aýyrsynlar. Şu dört däne zat bolmasa şerigat düzülmeýär. Kuran, Hudaý Tagalaň kelamy. Sünneti Resulullah Pygamber Aleyhisselamyňky. Ejma sahabalaňky. Kyýas ymamlaňky. Şu dört däne zat bilen mesele baglanmasa, ol mesele şer'i bolmaýar. Şu dördüň birini aýyryp kyýasy aýyrýan ulamalar muddeýi hanefi biz diýýärler, hiç wagt ynanmaň. Şu dört menbä ynanmaýan ulamalar hiç hanefi däldir. La mezhep diýip şolara at berýär. Mezhebi ýok. Ýa bi istilahy emruzi wahabi. Hala her lybasda bolsa. Biz dini tebliğ etýäris, biz dini eýle etýäris. Hiç-de dini tebliğ etmeýärler. Dini ýykýanlar şular. Şu dört menbä kabul bolmaýan adamlar her lybas, her ýaşda, her ilimde bolsun, batyl. Hiç gürrüň ýok.